Assalamu alaykum mehriban mehmanlar, qadirdan vatandaşlar, tağaman otuyorsunuz YouTube kanalımın agdyr dinleyijileri. Elbette geçilen yolun täze sany, elbette sizin haýyş eden mehmanlaryňyz, halifalary hormat bilen 60-njy sanda. Türkmenistanyň halk artisti, hormatly İlyas Süleyman, Kakadurdy Täjim, şeýlede Türkmenistanyň at gadanyň artisti Jumamurat Gylyjew. Indi şeýle sonra güýde çykmak mümkin. Näme üçin bilen hersin aýratynlykda çağırmadyň diýlen sonra güýde çykar. Sebäbi bu halifalaryň özleri bilelikde çykmany müňesabilli. Menem näme halifalar ýok diýip durmadym. Sebäbi ikisem bilen halifa şagirt. Kakadurdaga da Jumamurat bilen bile jawarallydy. Jumamuratdaga da Kakadurda halifa bilen bile barsam ýerlik bolar diýdi. Şoň üçin hem asagyny ýazyp men begenler oturmam. Sanyňa tawardym. Halifa gepleşdi, hoş gördük. Sağ olun. Jumamuratdaga hoş gördük gepleşdi. Halifa atynda o öňrek ýazmalyk bir desiýäň çekmedi. Hergede bir hildirak boldy. Günwelleşdik, o bir çydan aladan çykdy, soňky günleşdi. Men bir açyk bir patat aladan çykdy, bir açyk näme her dam neti ber bunu madyr da. Bu näme gepleşdi, kiňde bu saatlar hoş gördük. O janyňa sag boldun gepleşiň başynda. Goňç Allah nazar toparynyň adyndan, toparynyň adyndan şeýlede bu näme gepleşiňde täzem kafeýinde ýazyp edýär. Şu kafeýiň aldy bir işgärlerini gaty minnetdarlyk bildirdiler. Sizin gelip ýazýanyňyza hoşallylar. Ähli dinleýijilerine haýyş etdiler. Ne gepleşiň başyny bir Kakadurdaga siz bilen başlaýar mümkin bolsa. Kakadurda bir özüňiz barada ýetkeşik bir durup geçäň, ýöne bir özüňiz barada bir aýdyp geçiň bir elbetde hemmämeden bilýär. O Ahar welaýatynyň Göýektepe etrafynyň haýsy watyny Göýektepe daýhan birleşen. bir özüňiz barada bir tanşylyk geçäň halifa. Men näme şo ýan haýsyňyz ýalyp Göýektepe Ahar welaýatynyň Göýektepe etrawynyň Göýektepe daýhan birleşenine. Ha. Şo taýda eneden doğulan, şo taýda da ýaşap ýör, täze şenli, Hudaýa şükür. Hem şo ýerde orta mektebi tamamladyk. Owa. Ondan soň näme? Geçen ahyryň 1963-nji 70-nji ýylynda orta mektebi tamamlap, soň Türkmen döwlet muallimçilik Soňa institutyny şonu 70-nji ýylda 1970-nji ýylda Türkmen döwlet muallimçilik Soňa institutynyň medeni am bilimi işleri boýunça şo bölümni okuwyny oturdum da. Töwerem. Şeýde ondan medeniýet ulgamyny 4-5 ýyl işläp etraf merkezinde. Soň onuň bilim ulgamyna geçdim da. Ýa-da da. Töwerem. O şonu Urma Sarıxanow adyndaky 6-njy orta mekdepde häzir şendi. Başga işler. Töwerem. Aydın taýdandan dersler da. Daşyndan näme? Şuňa alak döwlet şäherlerine, konsertlerine, ulganda baralaryna gatnaşdyk, wagt etdik. Gatnaşyp gelýär. Ha. O häzir şenem şoma şu ýerde muallimçilik edip gatnaşyp çekdi. Töwerem. Halifa zanyň sawady demini dokurdum. Türkmen halky sizi gowar ya halk seýýär, bir näçe ýyllar halkyň içinde bir özüň otuňyz bilen, abraýyňyz bilen bir halkyň tawasyny alyp beren Üstad Halifa sebäbi şu zatlaryň gözüňde tutmaň hormaty arkadagy gahrman serdarymyz sizi bir İlyas Süleyman bir bellemegi biz şünem ählisin o diýişlerler şünem gaty bir degenlerdi bir buýsanlardy habardar çağına sawardym o gümrüňizi okudum Halifa. Ne Jumamuratdaga sen bir özüňiz barada bir gaýtgazyk bir tanşyk geçin. Başysyny menem näme şu gäme owasy. Aha. Akmoda etrawynyň gäme owasy. Gäme owasynda 1973-nji ýylda oglum hem şu owaňam 5-nji orta mektebinde 10 ýyllyk bilim aldım. Ondan soň Olal Halk Hojalyk Instituty ýa-da Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Maliýe Instituty bolup şonda ýokary bilim aldım. Men ýöne näme şu öň çağalykdan aýdym sady gözlemden şu okuwda okamda da beýle işlerde işlemde de şu aýdym sady gapdallaryň aýram okdum, çäreler boldy, gatnaşadym ýöne. Şu 90-njy ýyly ýokary okuwjy tamamlandyň 5 ýyllap öz gurumdan işledim iqtisadiýat. Şeýlemi? Töwerem. Dürlük hallerde. Be. Soň Tarawna geldim ondan bedenede. Ondan şu 2000-nji ýylda hem ýene gäme owasynyň
medeniyet öýünde. Ataway Halipan işlen medeniyet öýü çeper ýol başy bolup bilmäşin Ataway Halipan şo taýda işlen. Benim şo taýda 2 ýyla şo taýda işledim. Soň Ahal Welayet Medeniyet Müdürlüğünde işledim. Ruhawa detrawyna 2005-nji ýyldan bäri Türkmenlär Döwlet Konserniniň medeni şöwrük merkezinde. 20 ýyl bäri. Ha. Oğlum sana sağ olsun. Oraya kadar ömrün yok olsun. Şimdi men şulayda bir zat aýdasym beledi. Kakadurda tuğulamy şäherden kändir. Şäherler bar da. Ýöne men öz pikrim Juma Murat ýaly wefaly Juma Murat ýaly hem ini hem şäher tuğulamy Juma Murat daga Hasan oradan nira var ya, nira orada eş kakadurda sonra gaýtsak da bir käse gaýtsak. Mudama tuğulama bir hepde de olmasa bir 10 günden bir gedek diýen ýa şonu ýaly habar men Juma Murat daga bilen köprak saňlaşýat agam bilen bir jur gatnaşyrynda bir duýdamak gorup köp gatnaşýat agam. İkiňi de birleşdiren zat näme? Näme ýa-da birleşdiren? Şu bizim näme? Oğulda sungatymy da birleşdiren. Sebäbi ýanky Juma Muratçanam aýtdy, şo bir gatdan da aýdym taýdy goýasym gelmedi. Gidem şoň ýarla. Şol mol işletegem, uruşuk şol işlerim bolsak arasynda, gaýharçylyk edenem bolsak aýdym taýdy gatdanmyzdan goýmadyk. Ömür şu halipalar dinläp, diňçi bolup, radiýan dinläp, teleýaýlym dinläp, radiýaýlymlary dinläp, ýaşlamazdan soň onuň estrada bagşlanmaz çykyp urady. Ne Öweli Tekaýew, Näme Şarif, Saparmat Babaýew, Anewerde Atlanow. Şuňa halipalarymyz estrada äleminde özüni görkede uradylar. Öz ähemleri bilen. Onuň näme sen özüň aýdym taýda höwes etseň, ymtylsaň, ihlas etseň şu halipalar känne bizde. Şolaň näme de orada aýdam orada bir halipa seni özüne çekmeli. Şeýle känne şo. Şeýde mene şu Öweli Tekaýewiň aýdym aýdyş ähemi şol meni özüne çekdi. Saparmat Babaýewiň aýdymlaryny dinleýärdim. Anewerde Atlanow halipamyzam öwes edip dinleýärdim. Ýöne meni has bek özüne çeken Öweli Tekaýewiň sungaty boldy da. Şeýdip şu Öweli Tekaýewiň aýdymlaryny ýerine getiriş ustatlygyny şoňa bek emirinip şeýde men aýdym sağ älemine şeýdip girdim ben. Ondan näme? İlk adam ýaşlykda özüniň kim boljagyny bilbilen ok. Sağdan ne boljakmy, aýdymçy boljakmy, olatlaryň bilen ok. Ondan kän hünärlere men başardym. Gaýhançylyk etdim. Bara onu uşak şumadan ha aýna döwülse aýna salmakmy? Ya pile sapa turtmakmy? Ya çekice sapa turtmak? Şu atlara şenli, onu uşak atlara şenli öwrenip daýadyp. Ýa-na şo bir hili urjak ýasamakmy? Ol köp watalýan jazat diýip papilka diýip. Şo zatlar ýasap diýdimmi? Şo zatlara men ýasadym men bir näçe. Olar bilen iş tapşdym. Ay uman olam bir sanat hemme sanat da. Günäri öwrenli ýigrenliýärler. Ýöne aýdym saýdym men goýup bilmedim. Şeýde onuň aýdym saýdy. Onuň 1900 eýem men şu etraf merkezinde Medeniyet öýünde işläp ýörkäm. Şo taýda eýem döredjilik döre gurapdyr da. Şonda men birinji aýdymmy döretdim. Aýtaýdym. Olam gamgyn aýdym. Göktekeli şahyrymyz Öweldir Tejenowň sözüne men birinji aýdym döredim. Gamgyn aýdym diýe, giň törüm bedemek saňa nesip etmek diýip dinleýijilerde tanış bolmak mümkin şolay. Şeýde onuň aýdym döre guratda. Dörejilik başlap guratda. Şeýde onuň terede otursam, ondan soň şo Nere şahyryň sözüne ýyl Sultanyň aýdym döräpdir. Hasym oglan halk destanymyzdan janymyň janany gyýylar. Gollaryny şana gyýylar. Menne ogul bolmasa diýen ýalrak aýdymlar döräpdir. Ondan näme? Ýanky Durnawat Aşyrowaň sözlerini görüsüm gelýär. Diýmedi näme?
bir näçe siyah aydınlar Durnawada Şeýrewag sözlerinde bir näçe siyah aydınlar göredi. Onuň näme? Ýanky kitaplarym okasaň känat bir tanış bolasyň gelýär. Oňa ömürniň, muňa ömürniň şahirler bilen gazagýan, wad edýän. Ondan şo bu howy şahirler içinde saýatly wad edip ha. Täbir aydymyň sady öňdörýär. Soň sözün göllep tapmaly bolýar. Aslında şu halipa sorun haýsy öňdöremel bolmar haýsy. Ýok, ol ikisen bolýan eken. Men onu Şeýle mi? kompozitorlardan sorak görüpdim. Ha. Heňiň özüm ilki dörät bilýändir, bolýan zatdyr diýdiler. Ha. Ýöne goşga edip goşgudan täsirlenýän aydym dörýändir. Köpülenç. Ýöne heňiň özü ilki dörät soň goşgu tapylýan wagtlara bolýan zatdyr diýip aýtdylar maňa şo. Özümde bolan hatda. Ha. Sebäbine nurana aýdyan aýdymy men näşil şoň heňini bir kyllygy şkellemde heňlenip göterendir şoly. Bir kyl. Ahyrym 1994-94-njy ýyllar şo heňi men heňlenip gördüm da ýa. Heňlenip onuň ahyrynyň näme aydymsaz biliminde kiwintesi, aktawasy, septi diýip nämeleri bardy aydymsaz biliminde. Onuň kiwintesini tapdym, onuň septisini aktawasyny ýalyrak. Onuň muňa söz gözläp ahyrym şu haýatna waň goşgusyny nurana aýdyan goşgusy men şu heňime gawat gelip durda. Men heňime ýazylan ýalyla. Ýogsa men öz temamy bagşladym geldi şo heňe. Öz durmuş ýolma, öz akbarmy bagşladym geldi. Bir kitap şahyry ýazdyryp bolmardym, o ýurumyz jaý bolmady. Gawat gelen o, bolan o. Onuň şu haýatna waň goşgusy ola gawat gelip durda. Şeýle onuň oňa boldy. Ondan soňra näme? Döröjülük bilen iş tapyşyp berdi, ondan näme? Sen tele ýaýlym görýän, wad edýäňne şo ýyllar Türkmenistan halkynyň artysty Ali Pamir Nuriýat Topaýew şykyş ederdi. Sadan namy, ezberelli sadan namy Şary Hekim Ustagy. Şulardagy ýa-da Nuriýat Topaýew Ali Pamir sadanlarlyk ederdiler. Türkmenistan halk artysty Akbarda Allah Murat Tağbek'in çalardı. Şary Hekim Ustagyň çalardy. Başga da gitara çalýan olanlarym bardy. Şoňa men arzu edip men bir näçe aydymdan marwan. Şulara şu aydymdan näme dinledip goraýsam, näýle arzu ederdim da. Soň akbaryň özü, soňotyň özü ýa-da Akbarda Allah Murat Tağbek. Şol oglanlarla men Nuriýat Topaýew bilen birinji stutda 2 ýyllarda ýet çyklap maňa meýet gerekdi. Şeýlen bile koduňmy? Ýok, bizden bir kurs ýokary da. Onuň 2 ýyllap şolar bir snuta bir çykmak maňa nesip etdi da. Şeýle onuň Nuriýat Topaýew 1970-nji ýylda o institutda giren da. 74-nji ýyl geldik da. Şeýle onuň Nuriýat Topaýew da bilen näme otady işgir tanyş bolduk da etdik. Soňky ýyllar ömrüniň ahyrlaryna neresde diýer Ali Pamir. Ay, haýkyr şan, inem jan, sen o bir ýanyma gelsene. Sen gowaýdymdan bar ho. Bak, şanym bile diýer da. Şeýle onuň onuň hukusyny gurýanlar o. Azam aýdym üstüne işleýän muhaliflerden maňa şey diýdi. Şeýle onuň tele ýaýlymlarda şykyşdy urup galetdik onuň garagat ýurdumyzda näme döwletimiz tarapyndan kerpaýlar ýapyldy. Türkmen halkymyzyň milli lideri, gahrman arkadagymyz, biziň gadarymyzy bildi. Arkadagy gahrman herdarymyz kerpaýlaryny gysganmadylar. Aýdymlanmaly, şykyşlanmaly. Ay, o warşyladylar da. Ýurdumyň ýolbaşçylarynyň mara, bu edenatlarynyň aşagyna çykmak ýok dedi. Şonuň şeýle şuma adam häzirem şondan lezzet alyp, şondan uruklanyp, aydymsadan daşlaşyp bilemdi diýjek bolar. Ondan bire de halifa diýip ýüzütýän oglanlar bar, ýigitler bar. Şo ýigitden biri men Türkmenistanyň at galan artysty Juma Murat Galijew. Ine soranjong bilmeýän adamy kişilik bilmän sorýa. Bilen bilen adamy ak görükden aýdýar.
Şonun şunu dinlesemez, iskin dinlesemez sözlerinde kan yanlışlık yoktur. Ha o. Eva şonu çintkap pali postayda näme diýýär? Kimin sözi, kimin boşluğay diýip çintkap soruya. Şeýden öz awryny artdyrýar. Ha o. Özüne awry gadan ýaşaýdyr. Onu özüne kişilik bulup soramasam, sende yanlışlık gidýär. Orta par onuň yanlışlyk gidýär. O yanlışlygam dinleyici köpçüligi beş barmak ýaly bilýär. Kim nähilaýdy aýdym ýerine ýetirýär, kim yanlışlygy ýerine ýetirýär. O zatlaryň düşünýän oglanlyň beýrişi. Onu Türkmenistan halk artiýasy şagularla berdi. Şulam hiç kişilik bilmän halipa şul aýdym nähili, aýdymlary, häzir aýdymlar öwrenip gidýär. Aýdy şäht Jumamyrat galyş şagularla berdi. Ýene şuňa oglanlar Mekan Nargulyev. Mekan Nargulyev. Başga da ýaş oglanlar bar. Amaniyeli Çerkev. Amaniyeli Çerkev. O Amaniyeli Çerkev. Sorançy oglanlar da şular goýunyň ýetýär. Bilesler gelýär ýa. Ha, bilesler gelýär. Öz awraýlar şo. Bilseler öldürşen awraýda. Biz şumadyna näme Öwdel tekay ali gaýwany ali panda men. Bir de oturuşup bir jym kırşıp oturuşmadym da. Ýöne bir näçe wagt durmuşda gabat geldim menem. Ýöne netim men Halipa diýip şoň öňünden geçmek netim bardy. Onu da o pahyr näme? O dünýede awat boldum, ýer ýok boldy. Ýer gitdi dünýede. Ene Ataway Türkmenistanyň halk artiýasy Ataway Şaharoğlu. Türkmenistanyň halkara maglumatyny baýragynyň eýesi. Onu resse bilen kän toýlarda gabatlaşýardyk, oturuşýardyk. Bu Ataway Şaharoğlu bilen biri beremediň içki dünýämizi tun otomyň üstü bilen biri beremedi tanýardyk. İçki dünýämizi. Bäh. Kerede oturdum Ataway Şaharoğlu, Tekaýewiň bir ýerde aýdym bolsa, ay şonu entegam Halipany öwrenip geçip bolanok. Halipany öwrenip geçip bolanok. Öwrenmäge zady kän olam. Aňyrsy ýok şoň. Ýöne Öwdel Tekaýewiň gaby aýdymlaryny Ataway Şaharoğlu aýdypdyr. Yer oturan ýerimde seredýänler, ýazglaryny dinleýänler bir Ataway Şaharoğlu şu gaby aýdymlaryny aýdypdyr aýdýar. Öwdel Tekaýew öz ähemmi goýana estradada. Ataway Şaharoğlu 95 oturumy Öwdel Tekaýewiň aýdymam bolsa, öz ähemmi bilen ýerine ýetirýär şonu. Ne şoň tapawdy. Görýän şoň üçin ýaşlary daşynda Ataway Şaharoğlu Atawayçylar aty kändir. Ýaşlar kän. Öwdel Tekaýewçiler hem kändir. Ýör Atawaýyny görýän şu öz ähemmi goýmak gerek esasy. Men bulary Jumamyrat daga diýen adym kimin aýdymlaýjagam bolsa, haýtar ýepan aýdymlaýjagam bolsa, özüňiz bolup aýdym diýär. Sebäbi şu haliparary meňdejek bolup kändir jaşlyk dedi. Oňaýynam şu bolup bolanok. Özüň bolup aýtmasam bolanok şo. Sebäbi Öwdel Tekaýew öýde bolup gitdi. Ataway Şaharoğlu öýde bolup gitdi. Nuriýat Tokaýew öýde bolup gitdi. Anewr Datdarow öýde bolup gitdi. Saparmat Babaýew öýde bolup gitdi. Mämi Şaryp öýde bolup gitdi. Olary gaýtarlamak mümkin däl. Olaryň öz ähemi bar, öz ses tembri bar. Diapazony bar. Ses ýakynlygy bar. Olary gaýtarlap bolanokda. Sen sesin başga da. Olaryň sesi başga. Olary bir ses berip dur Hudaý. Bize bir ses berip dur Hudaý. Hudaýyň bir öz sesini sen özüň ulanma. Ne şoň ýarrak. Katı doğru. Halipa sanyň tawartyr ömrüň odak gursun. Täbi Jumamyrat daga hemmekşe mektepdik bolanokda. Kakadyrdy Halipa awadyň bol meňferinde bütün halkyň sesi mektep diýip bilýärler. Mektep agamjak ömrüň odak gursun janyňda bar. Ne Kakadyrdy daga bir ýygy derli bir kisan aýdym aýdyp bersem. Köweleme jany testere sadanlar ýetler bu 2 ýyldan toparmagy bolarsaň Ava sağlar ýetler töweleme o taýmlar durlar. Onlar da indi soramdy Jumamyrat bileýär geçäýär. Men haýtaýdym bir ýerine ýetip berjek. Indi nüşmat bar, dinleýilerimiz şaharan bolsa, inlen bolsa. Biz oňa gaty berip geldik. Inlen bolsa gowda. Şeýde bolan şumagy tamamyň sözlerini görer boýun iýligini bir täýädýdymyz bar. Şonu aýdyp bermekçi bolýar. Hemen
YouTube diye aydym var. Bilýän olaýyn, gatgaýdym O, bolupdy. şona mına YouTube diye de şonun täze hem etdik. Şol aydym hemem Şaguly, Nazarguly Şaguly ifti Şahirmediň sözüne gözeller ojagyny odun öçürmedi diýen 3 tane täze aydym bar. Ha. Dinleyijilerimize ýadyrak gaýdýar şol. Gowda. Soňky dören aydymdan mı şolary häzir aýdyp berejek. Gatty Şolun bir kısana aýdyp berýän häzir. Ha, onu Cumamrada sele bir yardım etsek malipa. Başlyny. Onu bir aýdanyňyzy arkaýyn aýdarýar bar, o bir pijaňyzy arkaýyn çykaryp erkin arkaýyn nehebeleni bu näme? Geçilen ýol gepleş halifalar siziň gepleşiňiz, o siziň öz dörejiliginiňizde degişli. Şoň sen gatar gaý gowustan aýdymy ýerine ýetirip bilýäňiz. Ne diýip boldy? Onu näme mehmanlar, gaderdan watandaşlar geçilen ýoluň 60-njy sanyna, 60-njy sanyny onu ýyktmany Usta Talipamy Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň ýyly ýaşulty. Kakadurdy täjip şeýlede Cumamrat Qilisowyň adamlarlyk etmegini, ähli adamlar toparlar bilen ýerine ýetirip berler. Dinleýän diýjän aşagyna tespitini adam Kakadurda Halifa dinleýijileri. Sanyňyz sag bolsun. Başarsam bakayım yüzünü görme. Fikir zikrim dünya malına verme. Karuna uşatma tutun elimni. Fikir zikrim dünya malına verme. Karuna uşatma tutun elimni. Haramiyle imma verme pulumni. Haruna uşatma tutun elimni. Maha urma muğut berginim malımni.
diye Rabbimin Kerbela'ya bakam Yusuf diye diye Hasratıma telek yığılar, aşık oldu dilsiz ağlar. Bir hat bolup büyük dağlar, yıkım Yusuf diye diye. Bir hat bolup büyük dağlar, yıkım Yusuf diye diye. Yusuf diye diye bakam Yusuf diye diye. Kemini görünne düzedip bilyen, kolunu metece uzatıp bilyen. Ayazlı kışımı yad edip bilyen, gözünler oğuğunun odun öçürme. Gözünler oğuğunun odun öçürme. Basmayan, gözleri somundan iyide tesmeyen. Kıybattır şerbete kulak asmayan, gözler oğuğun odun öçürme. Gözler oğuğun odun öçürme. Başkalar kadasın kalbine kuyan, gözler oğuğunun odun öçürme. Sen gözler oğuğunun odun öçürme. Baharını kadavını yatırıp bilyen, kıyın günü yanımda oturup bilyen. Oğuğun şadlığı getirip bilyen, gözler oğuğunun odun öçürme. Gözler oğuğunun odun öçürme. Ağlamda kıynanan gülüngde gülün. Yan yolmuş tüy bütün kazanıp bilen.
bilýän gözenler ojogynyň odun öçürme gözenler ojogynyň odun öçürme ýanylmışdy weteniň adanam bilýän gözenler ojogynyň odun öçürme gözel ojogynyň odun öçürme gözeller ojogynyň odun öçürme Halipe ömrüňde gördüm, janyň sag bolsun. Allah jan kesmingden kemal tap. O bir Türkmen halkynyň bir sunat paýdagyny bir galdyrýan halipalaň biri. Ömrüňde gördüm Allah jan, janyň sag bolsun. Innik soragymy Jumamrat Kılıçbek'e çağırýar. Jumamrat da Kakaturda gaýna tuğramy biz arada gol kesýärler aýtdy. Inni biz hemmemiz bilýär, Türkmenistan halky bilýär, Ataway Çargulyň ýekete şägirtdiňi. O öl bir ençeme toýlarda çalan bir tarny sowda pata berenden bilýär. Inni şol tary size bermegi maňa gyzykly. Ine maňa ýazylan soraw, sogal. Ataway Çargulyň tuğramy başga da şägirtler känekeni näme üçin Jumamrat Kılıçbek'e beripdir diýen sorawlar onun kısa tesbirler geldi. Şo sorawym haýyş edýär, Jumamrat Kılıçbek'e beräýin diýip. Şo barada belli geçerli. Ataway halipa men näme diýen çağalygymdan şo öýde şo wagtlar o denteli magnetofon dinleýär. Şu ulu ağalam var, ayarlaganlar şonu dinleýär. Bir näçe beýle kalipalaryň ýazgylary bardy. Esasy Ataway halipaň ýazysyny köprek goýla şondan bir ýyl şoňa men ara şo öwüsürep ilk Ataway halipaň özüni dinleýärdim. Şeýle çağalygymdan öwüsü. Men öyle Näçinji ýyllar ýanyna bardyňyz? Näçinji ýyllar kabul etdi? Men mana on häzir aýda 96-njy ýyldan ýanyna bardym. Men o ýokary okuw jaýdy tamamlandan soň. Ýöne men oň ýanyna hiç aýdym aýtmadym. Şeýlemi? Sebebi bir ýyl çekinýärdim da. Men özüm şo wagtda şenni aýdymlaryň aglawy bölegini ýat tutdum. Ýatdy sebebi şu bir kasetan bir ýön dinläp doýman, o ýönde geçip ýene şeýdi. Günüň dowamında näçe dinleýärdi onu. Sözlerine der onu şu bolup bile arasında bir näme toýda da hatda bir ýalňyşlyk gidýär faň. Şo ýalňyşlyklaryna sen kellede galyp demmi? Tutuş kasetany ýat tutýardy da. Onuň soň şo 96-njy ýyllardan atdym şu Ataway halipany öz owadoşum bolanda. Bile işleşen yollaşlan bolýar, ýa-da bile okan kurslaşlan bolýar. Şolar bilen şolar toý edenne Ataway halipany şolaň toýuny guruluşyp ýany bilen akidýärdim. Şo özüm ýanynda durup şo akidip ýanynda bile durýardım. Şo adam öňe kaseti ýagdaýda dinleýärdim. Soň özüm şoň ýanyna durup şo aýdysyndan şonu bir näçe tälim alýardım. Ataway halipa aýdym bilirem o hissat. Bileni o da. Bileni o. Ýöne olam nämeden diýen tälim alýardım. Şu kasetan dinläp öwrenmek bir aýry. Onuň esasanam şu Ataway halipada şo bir häsiýet bir käbir tilsimler bar. Hereket bilen alýardy. Şo bir aýd maýdanyny öwrüň olam bilýänler, halk köpçüligi bilýän toýlarda şo aýdyp durýar bir silkinip bir näme şol ýöne bir aýdymyň joşgunyny däle şo silkinmekde bir owadan tilsimler alýardy. Men onu şo dinläp käbir alyp bilmeýän zat men tegem hemmeden almak mümkün däl. O Hudaý tarapyndan berilen näme etmeli kömek edýän kanýarypa. Käbir tilsimlerine bir aýnalar bolýar, okurdukda. Şolary silkinip Joşgunyň hasaby. Joşgunyň hasaby. Joşya da bagşy. Onu şonu käbir remesini men alyp bilmeýän zatdamyň bir näçesini şo durup şo bu beýdip o ses alýan eken o diýip şonu göz ýetirdim. Onu
Bir 97-nji ýylda bir dost oglanyň bile işleşen dost oglanyň toýuny gürleşip şonu ertip bolýan. Öň ýanynda köne menem azaka dutar fawralnym çalakçylyk bir. Tutarım söyleyedin mi? Azaka o bir men dutardan ne diýiljek gälle ýöne. Men aňarymda näme täsmeme suhan ulyftip bir halipa var. Mamamyň kaka bolýardy ejemiň baba bolýardy. Bara eken aňyrda. Onuň ulu agamym şu özü öwrenip ata täsmeme bilen gatnaşyp bir faal çalýar. Şo bir dutar tutturmaga bir azaka bir ikidir saat öwretdi. Menem onu şo öýde watmam ata halipaň aydymlaryny öwürgelli halipaň aydymlaryny dutarda hinlenip şo men medeniýet ulgamda gelmedimden öň ýokary huzaýyny okamda da elektrik işlerinde de şo bile işgärlem bir toy etse dutarwam dip öýlerinde men bir öz işgärlemde aydym bilen şo dutarda hinlenip büýmeýärdim. Hem ýokary huzaýynda bir çäreler geçirilýär. Talip, Bahar diýär. O gatnaşyp aydym aýdýardyk, çyksaýdyk. Ýönünden şo Tarih näýleýärdi? Şu gazypdaýdy. Tara baranda tara. Targılıkly. Şoňa etjek bolýar. Bolýar. Ondan sonra men diýjek bolýam ýa şu taýda o ýanky dostum agşam saat 2:00 Cumamradyň özü aydym aýtdy diýende bir 100 meselede senem aydym aýdýan diýende yo men aydym aýdamok diýen duýmanlarymda men çekinýärdim. Ola gepim keltirdi. Şo ýanynda durup öwrenip ahyrynyň 2000-nji ýylda bir ýurdum bir bizim ovamızda bir adam şu bizim şu kalhoň aýtda kılan Muratberk Sofiýew Türkmenistan'ın kahramanı. Şoň 70 ýaş ýubileýi geçirildi. Şol ýubileýde de konsertde çykyş etmek maňa da meýser etdi. Men şoňa işläp gördüm. Näme? Medeniýet. Şonu men duýman bolsam, öňüm başgaça kän gepleşiklerde men aýdýan bolym. Şo aydyma çykamda aňardan bir aydym başlaman gabar şu sahnanyň ýerine bir seredemde gözümden anmadım. Ataway halip oturdu. Bar el maýagym ýitirdim, tanmadım. Şonda olmaly. Onu halipa var, ol halkyň içinden geçen soň şu dron ýerine sende näme bolup geçýärni daşyňdan bilýärdi. Şo men aljaýanym aňyp gönü eli bilen düşündirdi da hiç şeyden etme aýdyber dip. No, şondan soň biraz diýärmi? Şeydi polon men aýtdym ýandan Ataway halipada öz aýdym aýdyp gitdi. Ela ýandan bir demede oturduk golun bir toyu, ovada bir toy boldy. Şo taýda menem öyle dinleýiji bolup bardym bir dostum bir toýda. Görünmän o garada oturkam gördüdi, görüpdir. Aýdym aýdy oturkam. Duýdansız birden häzir şu taýda öz şäherdim owamyzdan Cumamrat Galyjew bar. Şoňa da bir bäsar aýdym aýtdyralyp. Duýman oturkam çağırtdylar diýip aýdym aýtdym. Şonu aýtdym, bir näçe aýtdym. Şondan soň eýem owada men aýdýandygymy has giňden bilýär. Şondan soň Ataway halipa meni bir tele aýlymlarda, konsertlerde bolunma ýanylar äkdiýär ýörüýdi. Aýyrmatdyam ýani. Öýe gelip ýörüýdi alky diýdi meni. Ondan şo taryňa malliýe baryp men aýdyp dur. Karşalmana Ataway halipadan öwrendim. Men öň dutar salamsoň azakanda da perde tutup bilemsoň ilki özüm alıp şey özüm kowala guradım. Soňundan Ataway halipaň ýankal bile meni oňuma äkdi gurandan soň ýanyna durup bir näçe tilzimlerini onu soň öwretdi. Ol hazam baýlaşdyrdy da meni. Ondan soň nemesine bir her bir konsertlerde hatta äkidip toýlarda alyp gidip konsertlerde men arkamda taş alyp oturýardym. Şo 2001-nji ýylda bir ýazgyda bir halk köpçüligini diýýäran internet gördüm men onu. Ataway halipaň özi men aýdyp durkam arkamda. Näil pesperli adam ha halipa goýarmy? Hazır. Indi şol şeydi menem şo ýanyny sypdyrman şo nire toýa gitse gapdalynyň bile gidip aýrylmadım diýär. O taryny götürüp şey edip göremsoň elbetde şo öz pisinde oturanlar da ol
Şunu eýile geçsen gerek diýip saňa berendir. O elbet şeýle bolar, ama ýerde urdan maňa şu tar allyp berdi onu. Ben onu almadım doğrusu ilke. Şonu men häzir diýdim, men bu tar alamdan diýdim, sen näme işlemeli diýdim. Olar toýa gidip aýdylmaýdyk böyle. Yaraga ol men onu alıp ol soň ýerinden gözönüp görmeler. Onu men diýdim şu tar haçan alamda da alıp bilýän ýöne maňa şu diýen söýdüň ödüm ýetik. Men üçin ul mertebe şol tawalyp näme etdim. Soňundan o tary berdi, ýöne o tarynyň soň näme ogullary aýdylmaýdy. Onuň halipaň özü bar döwründe Fuatçanam, Muhammedçanam bir ýaşdydan tekrar kämer bir ýyly çykan okdun. Kämilleşen. O meni maňa çağırtda meni şul ikisine de özüm göz bol gaýrat et diýip tawsyrdy ikisine. Ondan şonu menem olara göz bolum Fuat bilenem, Muhammed bilenem bile işledigem. Ben öyle bilýän zatlarmy, başaran zatlarmy öwretdim. Kakabdan öwrenen adam, öwrenme de geçirdim diýen. Olardan elbetde näme anyň geçişýäli tebiği geçen zat. Dildimlerem bar, özünden bolup duran. Ýöne ne bir käbir zatlar men özüm aýtdym, öwretdim. Tamam şu ogullary ýetişip halkyň öňüne çykyp oran zaman, şo ýene de şo taryh öz ojaklaryny ýerine Kuwada berdim. Tebe kuwat maňa näme diýdi bu? Hemme şäherden Juma Murat gowur ýatdy hakamlay. Öz insiýalle ýaman gowur ýatdy Juma Muratdan Juma Murat. Şu taýda gowulat belläpkesin ýa bir gepinde ýeketäk şäher diýende ol indi ýeketäk diýsen bir näme? Ýok, kän ýöne, kän şäherden ýöne. Imen şu tiri berme maňa gadak gylýar. Kän halipa şäherden sanadan. Şöyle onlar mı metana? Kän. Onu ýöne kuwada diýär. Hasam diýär Juma Murat gowur ýatdy hakam diýär. Eýlekilere merwet görünýän Juma Murat bir hili öz bir intiýaly ýaman golay öwretdi ýa-da özüni. Indi näme? Juma Murat da mümkin bolsa ýygyderli ikisarap bir aýdym aýdyp berjekmi? Başlysyny. Ilki tarda aýdyp berjekmi? Başlysyny aýdyp beren ulu süle. Halipa oturuverdinmi? Halipa da bartymyza. Halipadan ýanymda Essekkem bolmaly haganlarlar. Hawa bileräsde. Kaptanda durda bir dağ duran ýerli. Sana da bolsa. Bodya. Ine mehribanlar, ondan hem geçilen ýylyň 60-njy sanynyň mehmany Juma Murat Qaleýew elbetde bir kisan aýdym ilgiderli bilen netibeden dogam eder. Öz halipaly kakadur täzip ur sadanlarly etmän eýlik ıssatlan sadanlarly etmän. Mehribanlar dinlen diň zanyň halipalary gollap görelim, pikirleňe diýelim. Salamını keveminim varıp mirnun canı yitir. Kara bağrı giryahinim dert birinde ermanı yitir. Kara bağrı giryahinim dert birinde ermanı yitir. Götürmüm yar bütün yedi, ol götürdüm yar bir vefadan. Bir kısmettir uzullun divarıp zamanı yetirir. Al yetirir, sal yetirir ha. Ömür suyar ustu değil,
yar istediğin. Beylimin geçti değil can, arıp memnun can yeter. Al yeter, sal yeter ha. Leylim'in geçti değil zan, barıp memnun zan yeter. Al yeter, zal yeter ha. Allah'ın merhamanı hey hey hey. Oğlum tüver yar yeter. Bil kimin pak şeker aynama. Ne armanın yar yeter. Bil kimin pak şeker aynama. Ne armanın yar yeter. Şirin gözü aynama. Doğdu kimin sırrını yiteder. Mecnun kimin çıktım söyley aynama. Eyledik dildar yeter. Mecnun kimin çıktım söyley aynama. Eyledik dildar yeter. Biz bulup mu yarın var hey hey hey. Niyettir bulmaz digare. Akı firim gül var aynama. Bişin hoşanar yeter. Akı firim gül var aynama. Bişin hoşanar yeter. Yar oynuna aynama. Ne armanın yar yeter. Bastı kırıp yar oynuna aynama. Ne armanın yar yeter. Hey hey hey. Yetişti yarın nazarı. Mitkin nefis çekip var aynama. Ne armanın yar yeter. Mitkin nefis çekip var aynama. Ne armanın yar yeter. Ne armanın yar yeter. Kısa var Cuma Murad ağa, ömrüňde okudun. Inni kakadır dağa. Tuğulamayan öz sözüňizde bellek geçtiňizde bir näçe döreden aýdymlaňyda, haftasyk aýdymlaňydy. Şol aýdymlar
Şu döredönüňi bäri elbetde kakadyp täzimden aýdymy diýip bir näçe ýaşlamadan töweleme şähertlerinde de bolanlar gyýylar hemme ýerine ýetirip ber. Maňa gyryklandyrýan aýdym Durnawat Aşyrowaň sözlerine. Bu aýdym nähil döredi? Görüsüm gelýärdir o. Seni göretdim gelýär. İlk olarak garip bir mümkün olur gitmestem bir zan etmek tapanma. Karşılığında bir zan edeydi. Şol Durnawat Aşyrowa. Mümkün olsa belki onun bir ütüsüre sorawlar o adrese de gat hormaty beýik. Tebebi alayman kanita normal gizada araba. Durnawat Aşyrowa selamun aleyküm. Salam. O meyanda elanga zanyňyz sagmy? Şükür Hudaya gowmutyn süre. Ha, Hudaýa şükür taňa erken gurlaşmaly bir kymyk wagtyňyz am da on. Bar. Men şu wagt geçilen ýolun 60-njy sany Ussat Ali Pamy Türkmenistan halk artisti o Kakadur Täzim filan ýazgyda otýar. Tuğlama. Beýnenden bir hili. Yok, beğendim. Aysan bir yeri. İki tağaman aramada gelinle bir beğenip tolgumuş gittim. Ha, o näme gep. Bir zor kol gördüm kendim. Ya beýnzal golma halipazan gow da şükür zansa Allah şükür. Ni sizin hem sözleriňizde bir kısan aýdymlary, bir näçe tane aýdymlary ýerine ýetirdiňiz. Gepleşik bilen tanış öýdüňiz gatnaşdyňyz. Bilýän. Ha, indi bir halipa bilen bir salamlaşyp size bir gyryklandyrýan sonra o halipa berýärsiňiz da. Salam urun basaňyz. Öğrenmelik kakıdırda gowmy ýasaýlaňyz. Wa aleykum assalam. Daýa şükür gowdur. Aman ýetýärsiň, men sornuňyzy goýduňyz aýdyňyz. O daýa şükür. Ferqa bolup ýatan adam da ýok. Ay onda da ýargan okdy. Ay o ýene şu yaran ok guruna ýaýrapdyr hemme ýerde. Köp ýerde soraýarlar. Zagaman aýagy utyna garlyňda ay näme? İlagany ýygyp bolmaz, şelek agyny bogup bolmaz ýa-ni näme? Daýa şükür zagaman gezip ýörüs. Otur geçti oldu. Ayna aýdymyň döreşine hil boldy şo görüsüm gelýäriň taryhyny sonra görýärdi näme? Uwunç. Awa. Ondan aý şol näme kan gazetlere, jurnallara, telewizioniýa, radio kan çagyrlýadym diýip şumat gurrun berip otyrna ondan şo Durnawat Aşyrowa bilen tanışlygymyzam şumat aýdyp Lenan Kalu jurnalyny işleýärdiň da şumat. Diyar jurnalini. Ha, diýer jurnalyny şonu işleýär meni mehmançylyga çagyrtdy. Durnawat Aşyrowa. Şeýle mi? Ha, o şo diýer jurnalyna çykyş edip beräýsem, şonu or çykyş edipdik da. Şonu Durnawat Aşyrowa bir näçe goşgularyny berdi maňa. Ha, Kitabyny sowgat berdi. şeýle mi? O şoluň içinden saýla bolan goşgym görürsüm gelýär diýen goşgy boldy da. Şol aýdym boldy. Şo bilemi o 2007 2006-njy 6-njy ýyllarym gaýdy ýani 7-nji ýyllarmy. Ha, şo ýarrak da. Soňundan ýene de Durnawat Aşyrowaň sözlerine bir näçe fiýahy aýdymlar aýtdyk. O arkada bilen Türkmenistan bir taraplygyň mekany. Onun näme Türkmenistan bir aýdym fiýahy. O bir kuştan fiýahy aýdymam da görýärdi. Onun soňundan diýmedi näme diýenim bir ajaýyp goşgy bardy, şonu aýdym etdik. Şeýle mi? O şeýdi, bir 4 taş goşgyny aýdym etdik gaýdym. Ne? Halipa. Durnawat Aşyrowa size bir soraw bermeli. Bir diňläýän näme soraw gyryklandyrýar? Durnawat Aşyrowa halipa bir näme soraw bilen ýüzlenesiňiz gelýärsiz? Jogaby halipadan alýar. Öyle ya. Arkadaşlar men ilen ismişlerdi köp saati. Ha? Anam köp saat näme ilagyndan isýärse özüňizden istem de onun O. mandalin taýran talýanyzlar. O. Şonam şeýle gowurýa, etilsan, ýal gowurýa diýip burunmy diýerler de ama. Hatda daşary ýurtlara saparada gidilenler de şu samalýotyň natyň bir ýerine de goýdurman, goçogyny alyp oturýan wagtlaram bar eken diýip burun eşdiýärdi. Indi tek bolýan, gerçek bolýan bir sorawma. Ha. Ýa-ni siziň ýoluňyzdan aýtýan narsalar barda. O. Ýa-nar bolup ýa ondan. O. O ýegen nurdy.
yaşlan arasında ken, Oh. yükünlenler, Oh. para psikolojik geleyenler var. Oh. Onun diyecek olayan ne adam siz yine miras kalmalı. Sizin hem doğam ne tip olsa bolu otur. Oh. Yine bir günden bir gün yani yönü şeyle meta orun. Ha. Siz çok sağ oralına dik. O kimdir birine vermeli özünüzden son. O. Ha. Kimi münasip görüyorsunuz? Haydi çağırdınız de. Şu mandalin sağ oralı sizin bütün ömrünüzü size avraya kadar veren sağ oralı. Şu sizin için iri zat da şu en iri zat ne Hav fikrimde. hav hav. Siz şunu kime verirsiniz ziynenne siz kime ağzat dilersiniz şunu kılın. Öyle neyim var Beyaş Muhammed Tacim. Öyle Ha. ineyim. Şolmen yalak mandalin şalya aydıma maydayması var. Deprem şalya. Öyle yalak men şoňa edil ödüm ýöne käme hal bir da sorardy. Awa. Ýöne şeýle emejen gulyalak bolup men mandalin şalyp aydyma aýtsam ýanymda oturup dinlärdi bep. Ýöne şoň ödüm ýalak mandalin şalyp bilýänni men soň bildim da, şoň menden gellenip özi öwrenip näde men ýalak mandalin şalýar men şol Beýaş Muhammed inime Awa. tawsiraýmasam men başga şagirdleriň içinde başga men mandalin şalyp aydymaydy bilýän şagirdim ýok men. Düşündüm. Ýöne estrada aýdýarlar, zat edýärler, oşa tarda aýdýarlar, ýöne özüm ýaly mandalin şalyp aýdyp bilýän şagirdim men. Öz inimden başga ýok häzir. Düşündüm. Hemen şoňa onanyp biljek, şoňa goýup biljek mandalinimi. Düşündüm. Ben de şu fırsattan peýdalanasym gelýär. Sizin üstüňiz bilen şu sizin ýoluňyzy ýürüdýän ýaşlanan brendine ýüzlenesim gelýär. Şu mandalin sağ uranyň dowamaty belki dowam bolsun. Amin. Daha 3 köşük ovar var. Awa. Bizim ağımızda kalmamıza, bizim yüreğimizde taraf yol açmamıza esası şu mandalin sağlarından sebep olan ona aytasın meliyetinin hoşu varlığına da bir onun oğlum bilen hoşuluya olun ayrıtınçın hoş oluyor da. Ha. Yine Turan'a tetin hoşu aytyanlar ama arkadaşlar tetin hoşu yani mandalin sağlarından biz günden onu kalkatıp tercih koyduğumuza geliyor. Ayda. Programmalarını işleyen canlı sağ olsun harifada. Bolýa sag bolun, taňar alkan. Yo, sağ olun, sağlıkta olsun. Bolýa ýani, sag bolun. Dünýä da şerna ýaman gowy sora berdiňiz. Awa. Menden öňürtdiňiz bu sora, ulaýyn men sora bermeliler bolýan. Janyňyz sag bolsun. Gowy jogabyny halifadan nokat. Öyle, çok sağ olun. Sağ olun. At yerine düştü. Men şu berjek görüp da sora, ulaýyn kimi diýer kanny? Tebe var hakikaten beýaşa kaka diýýärse. Mudama ýanlada. Ýanna Öýünde de ýanna, toýda da ýanna. saz gurala gaty ustatyk bilen erkedýän aýdyma maýdýa. Aýdymlaram ýatdan bilýär hemmetini. Böyle hatta diýer başga. Onu üstüne de jaňa deňde Halipaň elle jaňasyň beýaşa kaka aldy. Tanap bolunokda. Men beýaşa diýip aýdaýmasa şonu Sesimizden meňmiş. Awa sesiňe de meňdes. Haripa zatny näme? Durnawada aşyran sözlerini seni göresim beri aýdym ýerine ýetip berseňe. Durnawada aşyrada begener, gatty bir hasar bir format artar. Onu ýerinden hem meşgul aýdym, ene ýüregi. Onun bir näse dinleýçilerden haýyş etdiler. Onu uluha olsulan ýanky görüzüm bolýar diýen aýdymy ýerine ýetireli. Ondan ene ýüregi diýen aýdymy men aýdym däl. Kim aýdym? Öwül Tekaýew onu aýdy. Ha. Mawtum ulu müşşifin sözüne Wokteper şahirimiz. Bilýän. Türkmenistanyň halk ýazyjysy Mawtum ulu müşşifin sözlerine Öwül Tekaýew aýdym ol. Ha. Biz Öwül Tekaýew aýdan soň bedem aýdýarsa şonu. Ene şonu uluha olsulan ýerine ýetirip berer. Çok sağ ol. Men soň çykyň aýdym diýdim de özüňizden jogap Mene almak. dinleýijiler bar, özüň şu çyntkap aýtmasaň, plan aýdymam senki diýip sen boynuňa oklaýady, şeýle sen kim kaýdy da. Ýöne pursat gelenine kiminkiden aýtmaly dinleýijiler. yerine düşýär şol. Şonun senki diýenler sebäbi Halipaň bilýär ýürekde urdu aýdan hakyky öwgel teken ähňler öwgel Halipaň kadidir ýa-da. Soň hakadur Halipaň öz ähňini bir ýyly başgaça bir neme bol. Inni düýpden başga şonun uğralyp başga bir ähňde gidýär. Hatta
internet olganda şu bir neme gabat geldik. Aha. Halipan bir aydım yadıma şonu şu bir aydım ni hakadır Halipa idea ol öwüz gel tekayf tip on figuratuny goýup öwüz gel tekayf tipdirler. Öwüz gel Halipa mandalina da ideýan ekan o demedi yani. Biz onu günne onası görüp dinläp görüm soňuz bu hakadır Halipa idea öwüz gel Halipa däli bilmeli. İlkilikler öwüz gel Halipa diýdir ýa-da. Ini halipalar bu ideýany kiňiň bilelikde de ýerine ýetirmeli. Bir aýdym bar eken sana 3-nji aýdym bilelikde ýanky haýsy aýdym ýerine ýetirýäňiz? Onun her şey kömek kulüf tip adı öyle şahirimiz var. Men malum Bardı da. bardy o halipa bar. Tahir oldu da. Abi bilen hoşlaştı. Allah rahmet etsin. Kömek kulüfün sözüne iyiler ey diye. İyiler hey diyen koşulu var. Şonu aydım ediptim ben bir zamanlar. Aha. Şonu Cuma Muratçı'nın şol aydımını aydı ya. Şeyle mi? Onu başka da bir naş aydımdan yerine yetirdi. Şol aydımı birlikte yerine yetiraylı bir an aydım aydalı. Diysem şol aydımı aydalı ifade etti. Şonu yerine yetirayar Cuma'da. Bolun ama 3-nji aýdym men Cuma Murat Kılıç we şäherdi muny bilelikde ýerine ýetirdi ýerlik bolar. Onda näme kılanlar geçilen ýolun 60-njy ýylyň mehmanlary Agadur Täjib, Cuma Murat Kılıç elbette ilk öňünden Halipamyz bir kısa aýdym ýerine ýetirdi. Ýerine we şäher Cuma Murat Kılıç bilen iller heýdiýän aýdymny ýerine ýetirip berýär. Elbette jany etdi mehmanlar. Diňläp diň zaryn. Açtı kavur karar takat kalmadı. Canım seni juda görsem gelýär. İntizar gözlerim sessiz ağladı. Canım seni juda görsem gelýär. İntizar gözlerim sessiz ağladı. Canım seni juda görsem gelýär. Dumanı var kara dağdan serinde. İncandıra gözlerime görünme. Kapasa sığanıp yürek yerine. Canım seni juda görsem gelýär. Kapasa sığanıp yürek yerinde. Canım seni juda görsem gelýär. Yüreğim guremi terk eden yâri. Aşkın taleğime yerk eden yâri. Bu canım çapman kaçı verdileri. Canım seni juda görsem gelýär. Canım çapman
yad ver Nurlu dilelerim Gözüm yer Canan seni juda Gözüm yer Gözüm yer Gözüm yer Dünya inip ağlam Süyde yetene Bağlam süydüm emdirine yüreği Malum ben çağa Ağlar vatanına Yurdu bilendim der yine yüreği Yurdu bilendim der yine yüreği Boyuma gösterir seni Gençlerim arzular Sanar her güneyi Sanar her güneyi Kalbimde vatana Halka söyleyini Mehri bilen isimdir Yine yüreği Yine yüreği Yine yüreği Vatan şükranına şükran katmasam İlahi düşün görüş etmesem Ağırsam, ancısam, benden tutmasam Perişandır temdir ol Yine yüreği Yine yüreği Yine yüreği Uyuşudur zilen Yine kuvvet tapar Kıydan oğullar Dünya yâdigindir Yine yüreği Yine yüreği Yine yüreği Dünya yâdigindir Yine yüreği Yürek yine odu düştü ileri ileri Hadi mekteban yağda düştü dilvere dilvere Hak'tan hacatımdır Abdülün halleri Yar yüzünü acatıktır Neçim olur halleri Cennete kalan güllere Mecnun
bolup çıksan çöle dardırmama şönlere Yar didar ilmi böyle dardırşama ellere Yol varıp yazamam yolları yolları Yarın bir gün yatmamın mi ayrı yılları Yarın bir gün yatmamın mi ayrı yılları Dardır şomu elleri içip olur halleri Köp sağ ol. Halife canına sağ olsun ömrüňizde. Ogadan aýdym. O men önüne dinlek goramakdym ýa ýyllary. Kömek kılma olmam sözlüğünü men şu sizden eşdiýär. Kömek kuluýum budur şolda. Indi sonra o cuma Kömek kuluýum ýeri gelende aýdym. Pahyryň öz ýaş toýunda şulaýdym birinji sapar şoň ýaş toýuny ýerine ýetirip beripdim. özüňize. Hawa. Şonu gaty begenipdi da bor bule. Netmi? Sağ ol. Inim sağ ol diýdi da. Allah rahmet etsin. Gatso canına sağ olsun. Indi sogary Cuma Murat Qiliçew geçäýdi. Şäherde. Cuma Murat Qiliçew agamçy haçan Cuma Murat Qiliçew bolduňyz. Özüňiz haçan duýduňyz. Ey doğru mu? Semin terim diýomok mene. Ýa-da ýyller nätdiýän ony? Onu halkyň özü bilen bilemek gene men özüme plan diýip men ona özüme baga kezibilecek gana debebi. Interim men näs öwren bunu sunu otun angarda ýok. Halifalar. Onu näs öwrensem öwrenip oturmaly. Yani interim nämetem özüme şo çiğger dur. Elbetde arasynda bir ýerine düşýän nemelerem bolýan. Ştada sözüň bölen jumaşa. Nämesem çiğ bolup dur diýene. Şo diýäniň yürekden diýän bolsaň senin ötüşi bar. Şeňmi? Ene sen şuma bir aýdym aýdýan, ýa diýän, ma diýän. Üstünden bir näşe geçýär. Ha, şunu beýtmelkenim. Ha, beýdämelkem ha diýsen bar. Senin ötüşi bar. Ondan üstünden näme daş edip diýsen ötüşi bolmaz. Sebebi ötüş bolanyny oňurmandyr, munan beýtmelkenim. Şeýdi barmalkenim, şeýdi ýerine ýetirmelkenim diýdirse, şol senin ötüş bollugydyr. Şoňa begen sen. Gaçy doğru aýdy. Onu näme o halifa men ýakynda bir näme böyle näme dolanyp gelecek. Ikinde näil tapyşdyňyz diýende. Ha, şokadakda doğru bir jogalar bilemek beretan. Şulayda. Şu Ataway halifa men özün aýdym gowur tezini gowur şon dinläp öýrensoň Ataway halifa bir öňüm kän ýerlerde agdalan belli bir adam dinläp dogry diýär bir näme ugur alyp bilerdiň ýöne. Beýle halifalyň Mehmet'in dinlän diýärdi. Hatda daşarurdaýdymlaram dinledi. Ataway halifa şey diýär. Täzirlenirdiň diýärdi. Şol bilen täzirlenip berdiňden bir az täzirlende bir täze özüňe bir yol döremäge mümkinçilik döreýärdi. Onuň Ataway halifaň özüm Qaqadur halifaň aýdymlaryny gatyp dinleýärdi. Şeýlemi? Biz bilýänler bir näsede toýda bile awat geçýär, gowurýardy, hormat goýýardy. Onuň şu Ataway halifa şey diýenden soň biz dutar wagtlara olar biziň şonu gatmyň özüni. Pirde seneden ustatlary da. Biz aňarym olara dinlemesen ol ötüş mümkinler. Ýokman ol. Ýöne şol beýleki soň estrada halifalar bar. Yani halifada bellek geçikdi. Näme Nura Toqqaýew var, Balla Hajiýew var, Qaqadur halifa var. Ne Ataway halifaň öýdi. Onuň Recep Ulugow var, Annewerde atdan. Başga da kän adam, Tapar Murat baba var ýa-ni. Ben Şarif hemmetini gowur dinleýär. Şonu
şol şey diýenden mene hem soň adam şol höwesini artyp dinläp onuň hersinden alyp ondan şol Atawa Halipa aydym öňdüňe şu aydymlaryny aýdýardyk da. Soň onuň saparym baba efendim aydymlaryndan şimdi aydymlar bol ane berdi. Onuň aydymlaryndan aydymlar bol. Soň şu diýenden soň ünsürdüm. Atawa Halipaň özünün aydymdan dinleýän bolan hemmetiniň äheňi bar da dutar wagtlarynyň. Beýleki estrada Halipalan kan bar. Döwletke lökdürüň äheňnem şondan duýmak bolýar. Nur berdi gulfun kyny Wurt Ýakup, Ödünýa Nowat, Oraberli Ilyasow, Tahy Jepbarov, Magtymul Garliýew. Şu ýurdumyň dürli künjeginde biziň sungatymyz baý dürli ýollardan şo bir aydym bolsa-da şol her ýoluň öz aýdyş äheňi bar. Şonu hemmetini Atawa Halipada duýmak bolýardy. Ondan şonu ebedem men hemmetini Rezep Ulugow bilen hem oturjyp bir gurrun döş bolmak, bir kän pikir alışmak meýser etýäni. Şo döwürden kaka durdy Halipaň şo öz äheňini tap hasır bir näber ýaryna ýüzüne planda diýip durmagan bir ýer bolun bir bokurduk aýlaglar bar. Şeýle süýüz aýly. Onu hemme türkmen halky bilýän. Şu öz bolşul bir äheňi bar. Şu aydym döredende de şoňa bir pikir etmeýän perdeleňe bar ýa da. Aydymyň özü saadam şoňa ýerine şoňa şu bokurduk aýlaglaryny owaryp her kimem haqy durdy Halipany owaryp dinleýändiň hemmesi şu bokurduk telefimler bar. Süýjülik bar da. Ütköş şiiret bar. Şoň üçin menem ondan so Näçinjiler hat diýdarlaşdylar. Biz var aslında şu 2000-nji ýylda medeniýet ulgamda gelenimden soň haqy durdy Halipa bilen beýleki bir näçe Halipalar bar. Biz Ahal welaýatynyň her ýerinden Halipalary çağırıp bilelikde bir näçe aydymlar ýerine ýetirýärdi. Şo döwürde näýem owaryp Halipaň onuň ýanyna bar, ondan sonra oňadyk käbir aydymlar bar. Atawa Halipa aydyn, öwdel Halipaň aydymdy, Atawa Halipa da aydyndy, şonu ýadgysyga almadyk. Ondan haqy durdy Halipadan soraýardyk. Şol aydymyň äheňi näil aýdylýar şoňy. Ondan da şeýle diýip aýdýardy. Şonun alwam ondan şol aydymy ýerine ýetirip başlady. Onu öwdel Halipa diýilenlere ol düşünüp bilýär, şu üçlük sagurlarynara bir ýoly goýan şol. Umuman aýdyganda estradan başlangyçlarynyň biri şol. Şo ýanky aýşyň ýalyk her Halipada bir ähem bar, bokurduk gaýnagy bardyr. Nur berdi gul Halipamyz bar. Umuman ýa-ni şo utar pirli senedimiz bar. Onu dinlemeseňe bolanok diýeňe. Şonu köperäk dinleseň sen mara. Nähili? Sen ülüňiň, hamirmaýan millilik duýular. Düşenmi? İsteseň islemeseň sen millilik sen sesinde duýular. Şonu dinleseň hamirmaýan şo boldy. Sebe öwdel tepede Ataway Çağrıoğluýew. Şolaram şo türkmen pirli senedimiň ustadlaryny dinleýänler de. Yaşyma Nurerdi gol, men öz tanaşym. Şoň Hudaý beren edip bolmajak ses gaýnaglary bar, bokurduk gaýnagy. Men mysal getireyim. Qaydan gelersen diýip sözle ha ýigide qaydan gelersen diýip bir aýdymaýdy ýa-ni. Sözle ha qaydan gelersen diýär. Şonu çalt dep ne diýjek bol? Heç diýip bol onu. Hakdan sen Hudaý Taala şoňa şeýle gaýnaw beripdir. Magtymul Garly öz duýanlardy aýdy. Magtymul Halipamy. Ötdük bir ýan diýär. Şonu dinleýijilere dol suratda iştirip diýilýär şol.
Şuyan mı? Aa. Öttü bir yan sevduğum diyere. Aa. Şu uykunun mu etmeli onu? Aa. Bu tayyamını da uykunun mu etmeli? Aslında var. Ina Mahtumul Halifa'da şov var. Hmm. Onun Girman Makşal yapamız var. Aa. On bokurda onu edip bolacak zaten. Onu da Huday veripdir. Bir duğma buradadı vardır şu. Aa. Bunu ne okuş? Kelleme yönü hediret dinleymesen var. Sen başaracak lazım der. Şu zatlardan hemen yani öden yani otun cukkullusu var. Aa. Şonu cukkulluk içecek bolsan ağır ıştan biz olaymasan var. Gör ya ben. Diyere. Aa. Şonu bildirip, eşittirip edebiliyor da. Beynime o anarına şey edip edebiliyor. Ol başarmak var onunla. Her halifamır haktan çemir. Sahaga var da sahaga himmet tarafları. Ses kaynağı on. Yankı salır harık yoruna yığırmasam. Aslında. Yankı öyle hallı vakşıda mı halifadı? Ha. Ona mizi geliyor. Öyle şagirdlerim olsa töğürüp taşın olurduğunu malıptır. Şagirden olsa on kuyuna malıptır. Aa. On almadık vaadi yok. Hakikat. Oğlatlarının hemden onu kuzumuna sindiriptir sahaga. Onu şeydi pəsetlendirirsin geliyor. Aa. Onun estrada babatında o veli tekayip şolordan təzirlendir. Aa. Yankı diyanın Muğrar dolunun ehemine anka oluyor. Masum varlıyım hem Atavay halipada, Atavay çağrı oluyor falan ve o veli tekayın kananla. Aa. Bizim sonun kanı bilemiz yok. Aa. Şeyde onun ehemi şu, onun esası ilham alan yeri pirli senet ustadımızdan ilham alan ne estradalar. Aslında. Ne anı ördattanın ses kaynağı. Şeyler çalışanların neme cukkullusu vardır son. Ses edip bolyanlardır son. Atavayın öyle hemi vardır. Aa. Uğuzeli tekan öyle hemi vardır. Aa. Saparnat Bağlay'ın mahmul sesi bir yumuşak öz kaynağı. Aslında. Her kime Huday veriyor onu. Hakikat. Oğlum ihlasını uğra. İhlas etsem, üstünde işlesem, bari şun içine giyirsem, şunu Allah Teala sana veriyor da, yollaşıyor da. Şun için ihlas etmeliler. Aslında şol öwelali pan aydınların nemeden inni şoňa bir oturup üstlerden bolun dutar bağışlarını, sağdanlarını dinleyenler o dinleyenler hemen Mahtumulu atamyň kitabyny bir elden geçirenleri duymak bolýar. Nereye diýen bu? Köp böyle o Mahtumulu atamyň sözünde hemen yankı bir gat usta şeyler bir şu dutardan bir ehemler alıp bir aydınlar yasaptır da bolor ýalar. Şoň üçin öwel halipan aydınlar hiç asan könülün o Mektep bolup kaldy. Hakykat. Mektep bolup kaldy. Ulu mektep bolup kaldy. Oo. Nozo German mağsıvarada ýa ardan halipip bir radio ünlülerden dinlemeň o bar ýa şonu. Allah'dan separada soraýada. Allah'a siz köp öwrendiniz diýär. Şu bir näse bağışlar var, şunun hemmesini bir bağış ýasan bolsa diye. Ya hili hayfın neme derdin diýende. Jep barırsan näsen şertine ýeňilen paýa dälli. Ýöne diye olong diye hertiniň bir öz ýoly var, hertiniň ähäňi ýörelmesi var diye. Ýöne diye. Oraz sallaryň sesi diye. Aha. Sary bagşyň elli diye. Germanyň bokurdogy bolsa diye. Bagşylaryň ferhat bol hadip pikir edýänler. Girman mağşin herkes kovula bilmez. O sözden var da. Aa. Edil lasın tronu yanıp bir gidi uğrar ol yerine eğirmersin hem. Demede diýen şonlar sen bilen diýe bir çorba soğuda saýmasaň diýe bir karşyňa geçip oturaýarlygy ýok o german neme ora tähet diýe da hakykatny tutýar da. Karşyňa geçip oturaýarlygy ýok sen bilen bir çorba soğuda düşmäsaň diýip şey diýe da. Şo şeyle ýoksa şol nemede german maşy ýürüýti ballagan görüp şondan bir hata bolmasa şondan bir özüniň sungatuna bir näme pikirni eşitmäge gelýär-de. Şondan şey diýä bolan bir gözüni bokurdogy bolup gözüne ýaş aýlandy. Ben bütün bir diye bir nişan eşitdim diýip arzu edip gördüm bolan eşitdim indi arman çekmese bor diýär. O jogap berdi. Ha.
Indi Cumamrada tölemine vakodra da tayin oldu. Aha. Awa bu Nazar Halifanım, Nazar Baynazarım ardan yanıma. Berdeki bir dipçinimden bir ardan. Ha. O ididerli bir bulan aktına da ayıp verecek mi? Neyle Onu kalan? olsun. Kakıdır darip var. Olur. Onu ne saklayacak ki? Başlığını. Ne olsun ya. Geçilen yolum 60 Kızılhan'ın mihmanı Cuma Murat Rizvan'ın yerine getirmeyerini iyi giderli bir neçe ayda dinleyelim. Ondan yaklaşımını devam eder. Birim bağlama giderken bilmenim neyse bağlam Giderken kaydıp gelmerken kalır minin dişe bağlam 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 Dağlarım neyi bağlamaktır ciger bağrım dağlamaktır Gidin tüm ağlamaktır kılırın indişe bağlam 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 Bugünün bitmesin vaydı ötüp bulmuş kaydı Mütür kayda yerim kayda gitmem onun gaza bağlam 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 Mütür kayda yerim kayda gitmem onun gaza bağlam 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 Eşit ardımda kalayık, eşit ardımda kalayık Toprağı ot gelme layık, yüzü gülbe içten bağlam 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 Toprağı ot gelme layık, yüzü gülbe içten bağlam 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 Ağzım bir kadar feryat takdir hak kılıbıtar Ol piridatin adamat varmadı işin baza bağlam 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 Ol piridatin adamat ol piridatin adamat varmadı işin baza bağlam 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 Boyudum kırmızı da değil, yalnız başladı neyi bağırdı Boyudum kırmızı da değil, yalnız başladı neyi bağırdı Mit olup meydanı kaviltin, o çiğdin kadrını biltin O çiğdin kadrını biltin Azal yetip yanına tamda değil Ağlap gelecek kimine bağırdı
Azal yetip yanıyordun da değil, ağla bilecek kimin vardır? Yakabaryan salveyi tutun, yakabaryan salveyi tutun. Dokunduk vadasın gidin badey, bir bir ağım ey vardır. Dokunduk vadasın gidin badey, bir ağım vardır. Atetvamı sahip olun, atetvamı sahip olun. Urstununu tanıyım olun badey, ay tulpanin duyameyi vardır. Urstununu tanıyım olun badey, ay tulpanin duyameyi vardır. Arman ürlüm bedirgin, doğru gelsin geçereyim an, doğru gelsin geçereyim an. Düşmanlara ahır zamanda değil, orta yolu kadamey vardır. Ganimlere ahır zamanda değil, orta yolu kadamey vardır. Orta yolu kadam vardır. Elin gitti yarım benim, hey elin gitti yarım benim. Oğlunlukta arasının yattılar yerim benim. Oğlunlukta arasının yattılar yerim benim. Anastini 2 yıllar yedirdiler beni ağlar. Hey yedirdiler beni ağlar. İnni gidiyen narin ağlar, dinlenir ey ağrım benim. İnni gidiyen narin ağlar, dinlenir ey ağrım benim. Benim birinin kırmalı deyip gitti yarım benim. Benim birinin fedin aleyhi deyip gitti yarım benim.
Bir geley dayurun alıp gitti yarın benim. Bir geley dayurun alıp gitti yarın benim. Günüm battı, şımlaydı ve bağıtım yattı. Şımlaydı ve bağıtım yattı. Dövür yarım elden gitti, boş koydular doğum benim. Dövür yarım elden gitti, boş koydular doğum benim. Dinlenirim ey ağabeyim benim. Yastılar yüreğim benim. Ayrılıktın varım Orhan başıma, bütün dağlar benim başıma. Bütün dağlar benim başıma. 20 metre ak girdin taşıma. Dikimtir yüreğim pirmanım kinin. Dikimtir yüreğim pirmanım kinin. Bevulleri tayülüm, yanaklarım narülüm. Yekiter gülhanım, zahina bayülüm. Bevulleri tayülüm, yanaklarım narülüm. Yekiter gülhanım, zahina bayülüm. Oğlumi atmadım, olup geçti mi bakarım yarın. İpilik şeyle oğlumi atmadım, olup geçti mi bakarım yarın. Aydın giden beni gitlik sağım gül sağım. Dördünün düştü taşlarım kinin. Aydın giden beni gitlik sağım gül sağım. Dördünün düştü taşlarım kinin. Bevulleri tayülüm, yanaklarım narülüm. Yekiter gülhanım, zahina bayülüm. Bevulleri tayülüm, yanaklarım narülüm. Yekiter gülhanım, zahina bayülüm.
yerlerime Hasretemin gırgını gidin yerlerime Dolunmaz yoluna zuvan güllerime İyi verin ritim tıgıp pirmanın tinin İyi verin ritim tıgıp pirmanın tinin Beğulleri pay gülüm yanıkların nar gülüm Yekiter gülganım zahila bay gülüm Beğulleri pay gülüm yanıkların nar gülüm Yekiter gülganım zahila bay gülüm Gönlümü akbarım Olup geçti mi bakarım yarım Pençeyle gönlümü akbarım Olup geçti mi bakarım yarım Aydın giden beni gütlük sağım gel sağım Hey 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 Dördürümlü dönüştü taşlarım kelim Aydın giden beni gütlük sağım gel sağım Hey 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 Dördürümlü dönüştü taşlarım kelim Beğulleri tay gülüm yanakların nar gülüm Yekiter gülganım zadila bay gülüm Beğulleri tay gülüm yanakların nar gülüm Yekiter gülganım zadila bay gülüm Yekiter gülganım zadila bay gülüm Yekiter gülganım zadila bay gülüm Halipalar Kakadurdağı, Cumamıradağı ömrümüz uzak bolsun. Men size kan bir soru wagt durmaýyn, siz tugulmy. Jogap men sizin aýdymlaryňyz içinden bir topar jogap aldım. Ýene bir gedek kiňde de Halipa şagirt bolup tugulmy. Şu geçilen ýolun 60-njy sanyna gatnaşan üçin gaty minnetdarlygyny bildirýän bir söýdüňiň soňunda Halipa bir öz dinleýijilerine näme aýdasyňyz gelýän arzuwlaryňyz bar, seni ho kamera ýerine ýetirip berdiler Halipaja. Näme dinleýijilerine aýdasymyň gelýän ady näme? Bagşlaýan, aýdymyşlaýan dinleýijisi bolmasa hiç kimde. Şoň üçin dinleýijilerimizin jany sag bolsun. Dinleýiji köpçüligine ýüzlenýär. O ýoluň ömrü uzak bolsun. Bizim aydımlarımızı dinlep, bizi yaşadayan oğul Hudaý dinleýijilerimiz dedi. Şonuň üçin näme? Ýurdumyzda parahatçylyk dilýär. Birinji nowatda. Ondan Türkmen halkymyzyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman Ferdarmyzyň ýolbaşçylygyna ýurdumyzy parahat alyp barmakdaky, alyp barýan ägir tuly işlerine şolara berk jan saglyk dilýär. Amin. Şolun parahat ýurdumyzda da şeýdip, rahat ýurdumyzda aýdym sazymyň içinde biz näme geljekde de netip bolsa, täze edemden üstünde işläp dinleýijilerimizi, dinleýiji köpçüligimizi begendirer diýip umyt edýäs. Aydym sazymyň üstünde de işler, dinleýijilerimizin janlary sag bolsun. Onuň ýaş bagşlanmagy, ýaş estrada aýdymçylarymyza ýüzlenýän welýär. Aýdymy o edip öwrüne aýtsalar, özlerine awray bor, öwrüne aýdym diýesim welýär da. Hem akyol arzu edýän ýaş bagşlanmada zehinlemizin hemmesine oglan aýlaryň hemmesine de janlary sag bolsun, ýollary açyk bolsun. Hemme ýurdumyz awat bolsun, halkymyň başı rahat bolsun. Amin. Halipajan sag bol, ömrüňiz uzak bolsun. Cumamyradagy ömür dinleýijilerine arzuwlaryňyzy ýetirip bilýän.
Ay Halipa näme bir şeýle gowlatlar aýtdy. Bunun maslahat aýtmaga mümkinim de ýöne hakykatdan hem bizi hakykatda şu sungatda täze dörejülükleri iterýän biziň dinleýijilerimiz. Dinleýiji bolmasa biz ýöne gowry ýere zat aýdyban bolmaýar, joşuban bolmaýar. Biz oturan ýerimizde aýdyp duran ýerimizden käbir nemede gözümüzi yumamaýar bolyn. Şu oturanyň şu aýdyp durgan, şu aýdymyň täzir edişini oturuşlaryndan duýmak bolýar. Köp berde. Şol bir näçe toýlarda gawat gelýän şol oturýarkan, şoluň duýgusyny daşyndan duýup, bizem şondan täzir alyp, hasam ýüregiň joşup, şoň al joşgun ýerine ýetireňde aýdymyň içinde bir käbir ýagdaý bolýar da, sen özüň öň pikir etmedik tilzimden öz-özünden gelýär. Şol dinleýijiň täziri şol. Şolary bir ýyly bolsundan hem beter sen özüň aýdym birinji ilki bilen aýdymyň içine girmeliler. Aýdymyň içine girip şoň içinde bolýan wakanyň içinde özüňi alyp barmaly öyle hukman. Onuň şol dinleýijilere de dinleýişini görmem hadam joşa zanlarda bolsun. Bir Allah azan bir ýurdumyz şular alyp paragat bolsun. Bir toýlamy köp bolsun dinleýijilerimiň hem bize şular alyp şo berýän şolardan algamyz üçin köp sawal edýär, zanlar sawal berip her rojokda awadanlyk arzu edýän şu biziň Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkada gahrman derdanlydy. Bir de şeýle azaýyp durmuşdy, paragat durmuşdy. İşlemäge, döretmäge şu şeýle o mümkinçilikleri döredän üçin köp sawalny aýdýan. Oý zanlar sawal belet başlar aman bolsun. Bilem näme elmeden gelen edip işler, watanmyň şu göderliklerini basp edýän aýdymlar bilen, Halipalan aýdymlar bilen näme begenýär şu gahrman arkadagy gahrman terdarmyň Ağallar filan Halipa şähertlige de ul mektep açyp berdi. Üniversiteler şol olam biziň şo kön Halipalanmyň aýdymlarynyň bir ýitip gitmeýän täze öwüşgün bilen täze ýaşlar aýtmagy bir begendir ýa. Olam Halipa aýtdy, o üniversite ilki bilen aýan şo sözüni ýoýman gowy dinleseler, tamam aýdymy näse dinlediňse şoň içinden bir täze ütköşüklükler var. Çıkıp durda täze tilsimler. Näçe öwrendim diýen bu çiýgal bolýar diýenmi? Ne Halipaň bir aýdym ýerine ýetirsem, aýdýan bol Halipaň kal tüýji bolanokda. Onuň şol kän dinläp otursam, içinde bärim beýdi bolýan ekanow diýip. Bir 10 ýyllyň aýdymam bolsa, şondan soň şoň içinden bir ütköşüklük tap bolýar da. O şoň söýleýän bolsam ýerine düşdigi emre. Sağ ol, on näme täze ýaşlara da näme ýan Halipaň diýýär üstünlük arzu edýän begenýän täze ýaşlar çykyp dur. Bir şolaňam bir geljekleri, bir gowulyk, bir ustat derejege ýetmegini arzu edýän bir edip bolsa şu ýurdumyzyň bayramlarynda, toýlarda, şol toýlaryň bedegi bolmagyny arzu edýän. Dinläberiň näse dinlediňizse şol Halipalar dinlediňizse şoldan hiç ýyly bir käsgelçilik bolmaz, diňe gowulyk taraba. Diýen görmersiňiz diýen. Tamam. Sizin hem işiniz üstünlük arzu edýär. Bir şeýle bir çağırıp şular ýaly hormat edenlere köp tawalna diýen dörejülük topanyňyza, janyňyza tawal işinize üstünlük arzu edýän janyň. Tamam. Halipalar ömrüňizde goýup janyňy tawardym. Ýene bir gezek seni dünyadaky ähli gowluklar arzu edýär, öýüňiz awat bolsun, sağlyk syýanlanyp durdum. Sağlıklarının, artacaklarının arasında dama belet taşını ekilmez. Tamam. Diňe belentde bolsun. Bunu otolistlikler arzu edýär. Ine mehman vatandaşlar, edýärler, geçilen ýolun 62-nji taýany elbetde Tätam kafede ussat Halipalamla Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň ýyly ýaşylty ussadymyz Kakadur Täjim şeýlede Kakadurdan öz mehriban şägirdi, Türkmenistanyň at gadanan artisti Juma Murat Gylyzow bilen ýazgyk mehribanlar elbetde
yazgy ýerine düşdüm kana diýip umyd edýän sebäbi halipalar, ustadlar hemme zady jany ýerine ýetirdiler, öz pikirlerini aýtdylar. Sonra jogap berip boldy. Köp sagorsun aýdýar, mehribanlar innik sanyny haýsy mehman çağırmaly aşagda tesirinizi ýazyň, ana kakadur dagana näme 1,5 millap ýazyp ahyrym getirdik, haýyş etdik, zymamrada gaýbym bilelikde eýle halipalarym haýyş eden halipalarym adam hormat bilen haýyş etdik. O nihip bolsa olaram geler. Elbetde şular ýaly halipa şagirt durup bir dörejilikli söhbet edip bilýär. Odan agşamyzda bir odan aýdymlar bilen diýdarlaşyp bilýär. Elbetde bu zatlaryň sakasyny hormatly arkadagy gahryman serdarymyz bar. Boy olaň janlar sawursun, tutýan tutumly işler elmidama rawaslyklary beslensin. Allah jan 2026-njy ýyl yrskally, bereketli, dörejilikli ýyllar bolsun mehribanlar. Mehriban agdalar idi dinleýijiler YouTube kanalyma elbetde agda bolup tomaşa etseňiz hasam bir ýerlik bolan aşagynyň pikirleňizi ýazyň, tesirleňizi ýazyň. Men seni näme diýen? Men sizi gowurýan. Size men beter ýigrenip durma.